Bu çykýan gitýän. Aýgül öldürdi a pally. Gyzykly ýeri ýok. Siz meň efirimde otyrsyňyz. Men siziňkä baramok. Düşdi? Bir muçuk bir zat aýdaýyn. Gürle. Pul üçin zat Bir zat diýme. aýtma sen. Sen şu Pul üçin aýtjak zat. zadyňa goýdam çykyp git sen aýtjak zadyňy men seni diňlämok. Nyrhyň 750 müň manat. Wapşe diňlämok wapşe gürlesene Geleý. 50 manat Geleý. ara şular ýaly şeýle şeýle etde. Şeýle şeýle etde üstünde otur 50 manadyň bolýamy? Eje gür sen nädeň diliň näme haramzada gürletmediň-ä ony. Öläý sen ýürege düşmesin. Özi geldi däl. Çykarsene. Eneň eneňkide otyrsyň meň efirimde otyrsyň kim kim nirde çykarýan aç. Gürletme-de o haram. Zaryadny alyp gelaýda. Zaryadny düşer. Bolýa bal gitdim men I love you. Paka. Boldy dawayçe. Körpäni basgar etdi ha. Duzursyn körpe çykypdy sen diýdim. Öllüp ber körpe. Öllüýä. E körpe gürletme-de ol. Eý, nirden tapýaň-aý dos eý, gyz maşgala, senem şonýa gyzlar. Ýa, näçe gürläbilmediň? Eý, ejem ölsün diý, amýalak göremok diý sen. Diý şony. Ejem Diý. jan ölsün. Ejem ölsün. Näme oň beýdip dakala? A o daka. E, saňa Gowmy, näme? körpe? Şeý diýenmi, näme diýjegimi? Näme gowmy? Onda, eý, agam, ana, Yslam özüňe pastaýan efektde pastaýan gyz gelýäňle, brat bir erkek sypat bolsana-ow. Erkek bilen geleýinmi? Erkek bolsaň gyz bilen gezersiň-dä, ýebanuty. Eje, çörek ursun saňa ökjämde ammam bolsa berjek gel-le, göni ýüzüňe aýtýan. Saçyna musurmy? Eýaň nä gürläbilmediň Aýgül, öllüydimi? Öli. Pizdes. Men gyz maşgala bilen sögünip özüm aglaýyn, gyz maşgala. Gideňsoň näme diýdi? Gideňsoň näme diýdi bilýäňmi? Gideňsoň näme diýenini bilýäňmi? Näme diýenini bilýäňmi yzyňdan? Näme diýdi? Alyp çyk. Onýan gutaranlara diýdi, telefon berende kelle ýok diýdi. Saňa. Aý menem näme diýeýin, ha seň aryň alandyr no. Diýme diýdim, gowy oglan ýüreginde zat ýok, prosta efirde şon ýaly ýebanutskiý hereketler bar durmuşda diýdim. Erbet däl diýip bilýän diýdim. Men ony tanamok-a. Gerek-ä. Perçatkamyzy üýşüreliň a soňundan bu hä jezaly. Men gyz utanýan. Utanýan gyz bilen eý bir zat aýdaýyn Yslam. O dünýäde seň düýäňem çalyňam utursat edenok aýdylanyňy ber. Ho Myrat Ankar. Bolýa bolýa. Name bitireris. Ýok körpe diýýär. Yslam. Boş. Yslam aýdylanyň ber-ä. Aýdylanyň ber-ä Yslam. Aýdylanyň ber. Bolýa. Bolýa bir zat tutsaň tutuberýäňlaý nerwini do. 3x chat. Ýok. Ýok bir utanaňokmy eý utanaňokmy aýdylan o dünýäde seň düýäňem, tiktogyňam, çalyňam utursat edenok 100 sany çalyňy aýdylan paýla. Bolýa sen jezalym şu şony aýtsana maňa. Boş ýubany. Ha? O dünýä nirden bilýän? Diňle-de, körpe. Ha? Jezalymy? Dosýa. Jezalymy? Sen ömrüňe maňa bergili. Eý sen sen fufližnikow, sen fufližnik, sen jeza edeňok, gaçyp gitýäň, fufližnik sen. Sen fufližnik. Hä sen musur sen diňe xx gelende oýnabilýäň sen şeýle oýnabileňok boş sen. Xx-e daýanýaň diňe. Olam gelip saňa atýa nirde ýok musur atýa-da näme diýeýin. Samsyk. Ol meň dädem ol, dädem. 3x häzir şody men gürlejegem däl-laý saňa big boss thank you. 3x chat daway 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 Atajan Öwez Demir Häý 30 48. 30 48 men muny nä Näme edeýin ow 30 48 ow. Men muňa sözüm zaýalama bu gaçyp gitýä utançsyz ow bul ow. 3x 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 bas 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 bas. Helle helle helle. Tawut spasiba Atajan. Chat 3 Şundan gat soň 3 gat. oýnasak bu jezaly. Mes şu Şundan soň jezaly. jezaly oýna. Men atdyrjak gel onda jezasyz bolsa musur. Atdyrma, şundan soň jezaly, şundan soň jezaly. Onda öçür-de täzeden başlat. Garaş, biderek. 3K gitdi. Öçür özüň, özüň öçür. Sen öçür, beýin gitdi. Men öçürip bilemok-a. Bolýa zaýbal etmedi öçürsene tawus haýsy tawus spasiba tawus. Seret indi. Agoworka de näl jezadan. Duşa girýäňmi şu durşuňa? Ýa üstüňdäkini ýyrtýaňmy göni? Ýo bolýa diňle. Näl jezadan gürleşeli oýnaýas. Duşa girýäňmi üstüňdäkini ýyrtýaňmy sen aýtmaň ilki näme etmeli? Saçyňy syrýaňmy? Sen saçyňy syrýaňmy erkek ýaly saçdan oýnajakmy? Heý men erkek oglan. Ýöne gaçsaň näme? Dur dur dur. Üç oýun oýnaýas hä? Üç oýun oýnaýas hä? Üç oýun oýnaýas. 2 nol ýok. 3 nola birinji barýar a kim? 3 nola men birinji barýan hä? Sen saçyňy syrýaň. Ýa 3 nol bolmaz, 3 2 bolar, 3 1 bolar. Hä? Sen utsaňam men birinji syrýan. Syrmadygam iň soňky oglandyr göni efirde. Kimiň bolsada getiräý. Bir oýun, ýo bir oýun oýnaýas. Bir oýunmy? Erbi welcome Sen Erbi. iň soňky, sen iň soňky. Ýok. Ey körpe borla götüň çatmajak zady gürleme. Sen gaçyp gitýäň-a dost, gaçyp gitýäň. Näme üçin gaçyp gideýin o men o. Eý! Men rekordy döwdüm. E körpe E, näçe gezek gaçyp gitdiň Yslam? Bolýa. Aý gaçman. Senem gaçyp gitýän, sizem jeza çekeňzokda onda. Men sen zarman jeza çekseň, men çekýän. O haçan jeza çekdim? Geçen gezek nä? Salam bermedim men gelip o dedeleňe. Ýa de ýazmadym maňlaýyma adyny. E saçyňy syrýaňmy? Oýnajakmy saçyňy syrmak? Şu ejemiň 32 ýaş Dur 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 dur. 33 ýaşadym. 33 ýaşadym. Şu ejemiň emdiren süýdi haram bolsun ýekeje jezadan gaçan bolsam söz berýän efirimde. 33 be hoş geldiň. 33 ýaşadym ýekeje jezadan Gaçan emdiren süýdi haram bolsun maňa. Ýekeje jezadan gaçan bolsam. Bolýa e, men diňlesene kelläni saçyny syrmakdan oýnaýaňmy? Iki oýun. Iki nol bolsa, iki bir bolsa tapawudy ýok. Iki oýun. Iki nol bolsa, ýa iki bir bolsun syrýaňmy? Sen efir podelissa. Oýnajak bolsaň başla. Meňki doňýa gerek. Dälirejek. Bir munçuk. Garaş. Öçürme. Öçürme VPN moňarjak. Garaş VPN moňarýan çetim. Okey. Evet, 800 adam, her kim 10 adamy. Daway efir podelissa, podelissa. Go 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 efir podelissa. Bas chat hemmämiz. Her kim podelissa basyp 10 adam ugrady bilýär. Daway geliň diýip. Daway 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 gaýrat ediň köpeleliň. Bas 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 bas. Podelissa, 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 podelissa.